Oh shit ýanymdaky bilen tanyş et Ah belki del diýýä bagşym Illi maýk kiçi çykmaýan garşy Eýum kensin potion Eý bro bilýän gulagymda sesi tanadyň Saz süýji ed arako hany pikirleň zyň ed arldo Nirde bolsaňam ýyly gyz aladaňy Bärde gaýdamyzok görmeseň karadaňy Öňde biri ýaly gijäni gaýtalaly Göreniň görmesin kelläni çaýkalaly. Näzli ýar, näzli ýar, näzli dilidar. Näzli ýar, näzli ýar, näzli ýar. Oh, eh, eh. Dikinçi gyz, dikinçi gyz, emma jany ýamakdy. Dikinçi gyz, dikinçi gyz, köýnekleri ýamakdy. Bagyşlaý, ezizim meni bagyşlaý. Islämok göwnüňe degmegi, ýöne indi men seňki däl. Ykbalymy öýdäkiler çözdi, kysmatdan hiç çykma ýok. Razy bol senem, unut meni, biziň aýralygymyza çäre ýok. Ewaý. Men nä begenip otyryn. Eý, harasat näme bolýar, bratok? O indi biri söýgüden ýansa rep aýtmalymyka diýip pikir edýär ha. Öň kak minimum şahyr bolýardylar ol. Ilkinji nokat kom. Ha başlyk salowmaleýkim. Alo jan, gowmy? Hawa başlyk öýdedim şu wagt başlyk. Öýde produktlary gutarypdyr bilýäňmi? Bolýa derrewjik gel göresimem gelýä. Hä şu dokumentlermi başlyk bolýa bolýa başlyk häzir ertip gaýdan bolýamy? Bol jan paka garaşýan. Boldy boldy başlyk barýan häzir. Bolýa. Bar başlyk. Ezizim şo başlyk dokument eltip gaýtmaly risk eltip gaýdaýyn gelýän häzir bolýamy? Ew! Ýadymdan çykardym. Bul aýdymam ýaňky jaň eden bilen diňläber. Men goşjam ýöne. Diňläber durmy? E bu uborka etýäňmi? Hawa dogan. Uborkaň normalda dow bolýamy? Normalna bolar dogan. Bolmaýan. Sen normal et uborkaňy. Sen normalna bolar dogan. Bolmaýan diýýän. Eý ben çyko dogan ben çyk. Çykjakka. Edýöskin. Çykjakka. Eý brat, ynanmarsyň. Men şeýle bir gyz tapdym bilýäňmi? Edil meň arzuwymdaky gyz-da o. Şul näçe ýaşan bolsam on ýaly gyz göremok brat. Ynanaý. Haçan nirde jaň edip ýagdaýymy soraýar. Nirde sen? Diýip bara diňe meni alada etýär brat. Ynanaý. Özem bara owadan, asylly, akylly, edepli. Aýjemal, al ýaňak bilýäňmi? Şeýle bir pisse bakan diýýär bilýäňmi? Şoňky ýalyjyk gyz dagy. Şu wagt seň iň ýakyn dostuň bolanyň üçin biraz telefonda pul ýok. Bir minut beräý men sesini diňledeýin. Şu ara gürleşip başlamanka ýagdaýyny soraýar brat. Göräý dagy. Telefonda pul ýok brat. Şoňa bir minut. Alo, janym gowumy? Iýdiňmi bir zatlar? Nirde sen, aç dämi? Ine brat, görýäňmi? Entek wala men kimligimi bilenok, kimligimi bilenok. Alo, sen kim diýenok. Göni aýdyp otyr. Näme iýdiň? Garnyň aç dämi, janym diýip bilýäňmi? Brat, görýäňmi? Eý, beýtme! Eý, nirde dolaýaň?